Türkmenistan azyk howpsuzlygy bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna häkimetler Balkan welaýatynyň käbir sebitlerini un tewdasy bilen meşgullanýan hususy taraplary, hususy un tewdegerlerine garşy reýt geçirýär. Bu barada Zatyk radiosynyň habarçysy 6 martda sebitden maglumat berdi. Yerli çeşmeler Balkan welaýatynyň käbir sebitlerine ýerleşýän hususy dükanlarda 1 martdan bäri unyň satylmaýanyny aýdýarlar. Hususy un tewdegerlerine garşy reýtler başlandy. Geçen hepdäniň anny gününden bäri hususy dükanlarda Türkmenistanda öndürilen yerli un satylmaýar. Un satýan käbir dükanlar hukuk goraýjy idaralar tarapyndan möhürlendi. Diýip bir yerli ýaşaýjy Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Güýçlendirilýän gödäwçilik çäreleri öňünden bäri un tewdasy bilen meşgullanýan hususy telekeçleri sowda işlerini ýaşyryn ýöretmäge terýär. Un satyn almak kynlaşdy. Puluňa da tapdyrmaýar. Diýip yerli ýaşaýjy. Zatyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde gurrunda şolan sowda pudunyň bir işgäri un tewdasynyň döwlet başçysynyň tarapyndan diňe döwlet dükanlaryna ýoly goýulmagynyň buyruk berilendigini aýdýar. Prezident döwlet dükanlarynyň hemisi un bilen üpçün edilmegini tapsyrypdyr. Diýip Zatyk radiosynyň habarçysy yerli hünärmeniň sözlerini sitirleýär. Ma'lum bolşýar Türkmenistanyň 2024-nji ýylyň hasylyndan başlap buğdaýyň döwlet satyn alyş narhynyň ýokarlandyrylmagynyň ýa-ni döwlet dükanlaryna yerli unyň bahasy birden gymmatlady. Zatyk radiosynyň habarçylary fevralyň ortalaryna Balkan welaýatynyň döwlet dükanlaryna 50 kilogram yerli unyň bahasynyň hiline görä 200-225 manat aralygyna belenendigini habar berdiler. Bu baha welaýatlary görä tapawut etdi. Ýurdun Günnägur welaýatyna yerli unyň 50 kilogramynyň döwlet bahasy 320-370 manat aralygyna ýokarlandy. Bu aralykda Günnägur welaýatda Zatyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan yerli sowdagarlar Ahly welaýatynyň Balkan welaýatyna yerli unyň daşalmagynyň çäklendirilendигini, un daşaýan ýüklöwlaryň polisiýa nokatlarynyň geçirilmeýändigini aýdýarlar. Bizmeýiniň garly kärhanasynda öndürilýän yerli unyň welaýatyň çägine giridilmegi çäklendirilýär. Ýüklöwlary polisiýanyň gödäwçilik nokatlaryna saklanýar. Diýip yerli sowdagarlar aýdýar. Olar güýçlendirilen gödäwçilik çärelerini garly önümçiligine degişli kärhanalarda alınıp barlayan bir deriňi işler bilen ilteşdirýärler. Zatyk radiosynyň habarçysy yerli çeşmelere salgylanyp Balkan welaýatynyň garly kärhanasyna we alyjylar jemgyýetlerine degişli başga da bir näçe kärhanada ony goly jogapkar işgäriň häkimetler tarapyndan tutsak edilendigini habar berýär. Zatyk radiosy deriňi işleriniň jekmejekliklerini anyklap bilmedi. Teljeriş işler boýunça yerli resmilerden tesbir alyp bolmaýar. Bereket etrabyna hukuk goraýjy idaralarryň garly önümçiligine gödäwçilik edýän käbir işgärläriniň hem saklananyny barada maglumatlar bar diýip ýagdaýdan habarly çeşmeler aýdýar. Zatyk radiosynyň yerli habarçysy bu maglumatlary tasdiklatmaga çalışýar. Döwlet telewizionýasy 1,5 ýyl töwereg mundan azal ýurdun Günnägur welaýatynyň sebit merkeziniň garly kärhanasyna geçirilen prokuratura deriňewleriniň netijeleri barada habar beripdi. Şonu Balkan Awad garly kärhanasynyň şol wagtky başlygy we bir jogapkar işgär bekanun garly sowdasyna aýyplanyp azatdykdan mahrum edildi. Bu aralykda Zatyk radiosynyň habarçysy Balkan welaýatyna un tewdasy bilen meşgullanýan hususy taraplara garşy geçirilýän reýtleriň arasyna ilat arasyna un ýetmeçiliginiň ýitileşýändigini habar berýär. Şu günler gynansak da Balkanyň dükanlaryna un tewdasynyň togtamagy bilen ilatyň un zerurlygy artýar. Un gözläp ýören ýüzlerçe adama duş gelse bolýar. Diýip bir yerli ýaşaýjy Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.